Qazaqstanda aktivist Roza Tuletaeva Janauzian şäherindäki öýünde öz maşgalaty we tarapdarlary bilen bilelikde özüniň türmeden boşadylmagyny belledi. Energiya kompaniýasynyň öňki işgäri Roza Tuletaeva newt ýönemçiliginde işleýänleriň hak hukuklaryny talap edip geçirilen protestleriň guramaçylygyna ýardam berenligi üçin türmäge höküm edilipdi. 2011-nji ýylda uzaga çeken protestler şol ýylyň dekabr aýynda polisiýanyň basyp ýatyrmagynda tamamlanypdy. Onuň netijesinde adından 16 adam wepat bolupdy. Onlarça aktivist 3 we 7 ýyl aralygynda türme tutsaklygyna höküm edilipdi. Talibanyň söwüşçileri Awganistanyň paýtagty Kabulyň gyrasynda daşary ýurtlaryň ýaşaýan jaý toplumuna 19-njy noýabrda hüjüm etdiler. Resmiýetler bir söwüşçiniň awtologa goýulan bombany partladanda ýene üçüsiniň polisiýa bilen ok ataşykda helak bolandygyny aýtdylar. Gök owa diýilip atlandyrylýan jaý toplumunda işleýän goragçy hüjümde yaralandy. Täjikistanyň Syýahatçylyk agentligi ýurdun transport ministrliginiň görkezmesi boýunça pasportsyz ýolagçylara ortýada bilet satmagyny besetdi. Täjikistanlylar özleriniň içerki dokumentleri bilen ortýada gidip bilýärdi. Muňa ruhsat berýän ulalaşygyň möhleti şu ýylyň aýagynda dolýar. 1-nji ýanwardan başlapdyň Ýewraziýa ykdysady birleşigine girýän ortýatyň Qazaqstanyň we Belarusyň raýatlary ýurtlaryň arasynda içerki dokumentleri bilen syýahat edip bilerler. Täjikstanly ýüzlerçe miň zähmet migranty işin gözleginde ýylda ortýada syýahat edýär. Kırgızstanda etnik toparlar özlerinin milli aýdym saatlaryny, geyimlerini we irimişlerini Oş şäherinde geçýän medeni sergisinde köpçülige hödürleýärler. Regionda ýaşaýan 13 sany dürli etnik toparyň we gataşykly maşgalalaryň wekilleri öz däp desurlaryny görkezerler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.